Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026 ýylyň 16 awgust hepdeňem bazaryny hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik opposision platformalaryna. Hormatly izleyijiler, ine Tomuz geçip barýar. Nezip bolsa bizim gepleşikler köpeldir we siziň bilen bir topar dagatlary maslahatlaşar. Ine şuňky temamyz et $8 aýlyk $150 gurbanly maňa nähil ýaşamalygyny aýt diýip ýanky şu temany goýduk. Şu hakda gurrun edelik. Ine hormatly izleyijiler, men Türkmenistanyň habarlary aldym. Düýün Türkmenistanyň etiň bahasy 160 manda galdy. Indi men takminan 20-den urýana dolary $8 bolýar. $150 aýlykda $8 bermek eti bir kilogram. Gaty agyr mesele sebäbi ine mysal üçin adam bir maşgala 10 kilo et alsa bir aýda, ýagny onda ýarym aýlyk gidýär. Egerde ýagny pardon $150 derler $80 alýar. Ine 1500 mandan alýar muradaga. Ine $80 $150 oldyňa ýokurda işleýänler alýar diýär. $80 10 kilo et düşýär. Ine 10 kilo et bilen sen maşgalaň näme saklap bilýän. Sen ýa-da et almaly, ýa-da ýanky az harytlar almaly, ýa-da çağlaryňa eşik almaly. Ine häzir mekteplere gidýär çağlar. Nesip bolsa tizden ine şura eşik almaly, galam almaly, ruçka, depter hemme zatlar almaly. Şol ortada da ine biziň halkymyzyň ýagdaýy gatagır. Hemmelerde iş ýok. İş barlarda da alýan aýlyk maşgalaryny dolandyrmagy ýetirlik. Hormatly izleyijiler, ine bize maglumatlar geldi. Lewap vilayetinde hekim, emhemen başlygy, polisiň başlygy 3 bolup firmanyň üstünden etleri, ýani Özbekistanda bahasy uly bolan soň Özbekistana geçer. Şoň üçin etiň bahasy galdy Lewap vilayetinde. O ýerde ýanky et gıtçylygy we etiň bahasy galdy. Adamlar zeýrenýär, jaňa diýýärler, muradaga näme etmeli? Bu ataly oglana biz bizar bolduk. Inni etimizem, naharymyzam kesýärler. Näil ýaşamaly gurbanlydan sorap berdik. Ine gurban berdim Hamedowa men ýülenýän. $8 etiň bahasy bolsa, aýlygym $80 bolsa, näil ýaşamaly biziň halkymyz? Şonu düşünüp berem. Hormatly izleyijiler, ine häzir başga temada geçer. Men size başga videolar görkezdim we şu videolar boýunça biz gurrun eder. Ine 1 minut. Ine birinji video seyredeliň, ondan her video boýunça gurrun eder. Ondan men jemläp pikirlerimizi aýdar, ýanky öz pikirlerimizi, halkdan gelýän pikirleri size ýaýradar. Ine birinji video. Gelin seyredin. Forma doğru, hangi file yar, hayır elini. Elini hayır. Elini hayır diye. Ne atención, que durma. Yok mu da çıktı? Ne boş. Ne oldu ne hemen diye. Hadi sen şer yok. Hadi sen bolun. Ben bolun hava ama. Yok mu ya? Gel Cemşit. Yok. Hayır elini. Gün bir ronda da. Ine biziň halkymyz eýýän polisiýadan gidişip başlady. Men öňüm aýdýan, birinji nägelikden bilýär. Kanun esasy, häkimlikler bar. Oradan kowulsa, onda bu nägelikleri gödök ýagdaýda ýerlerde bilýär. Polisiýa urup başlarlar, emhemenler kowulap başlarlar. Gijelerine ýanky departamentden nimelerini, adreniýalar ýakarlar. Ol uçeskawy urarlar, üstüne halta ýedirip, garaz hökman agyny alar halk. Halk agyny almany goýmaýar. Şoň üçin egerde prezident, onuň atasy, onuň milli lideri hiç çözmese, onu halk çözmeli bol meseleni. Hormatly izleyijiler, ine berekella şulagyn polisiýa gün ýüzüne aýdýar, aýrylyny näme esasy meni saklaýan diýip. Indiki video seyredeliň. Şu ýerde biziň bir ýaş gelinimiz hökümeti ýülenýär sebäbi şu problemat men izarlaýan köpden bäri şul aýal maşgalany ýagny Balkan vilayetinde ýaşaýan aýal
maşgalany üstüne ştraflar goýup dadet bunu bergidar edýärler türme basmak üçin. Sebäbi ol öz hakyny gorýar. Sebäbi öz ol hakyny talap edýär. Ine men ýene bir gada aýdýan. Sen hekim bolup, liwat hekim bolup, ýa başga hekim bolup, emhime polisler bilen üç bolup, firmanyň üstünden özü ustana etler satsaň, pul gazansaň, sana hiç hak diýen ok, sen dolan berýän. Gurban etsýärdan berdim hamen. Ýöne sen bir kizik banitada öz hakyny gorap, ýanky awrunjy işlesen, ondan seni türmeye batýar. Ine şoň üçin men aýdýan, adalatlyk ýok, adalatlyk bolmadan biz özümiz hereket etmesek, özümiz adalatly bolmasak bolmaýar. Benim diňläriň şunu diýen dagtdan. Понимаете, годы тут Минбаши. О моей ситуации более-менее подробно рассказано в прошлых видео. 10.08.26 года состоялась встреча в Министерстве финансов и экономики Туркменистана. Меня приняли. Помимо меня была моя мама, 2 работника министерства, сам ревизор и его начальство. Было сказано много чего, и приятного, и неприятного. Я задала вопрос ревизору. Вот этот акт вы зафиксировали. Вы тарифы видели? Он сказал да. Они при вас? Он сказал да. Я попросила, предоставьте мне их, пожалуйста. На что мне был дан ответ? Кто ты такая? Я тебе ничего не должен предоставлять. Надо, иди ищи. Кто я такая? Вот кто я такая. Я Миредова Мария. Я гражданка своей страны. Точно такой же паспорт у вас. И вот кто я такая. Вы от меня ничем не отличаетесь. Какое вы имеете право говорить мне слова, кто я такая? Хорошо, дальше. Мне задали вопрос, чего вы хотите? Я сказала, полной перепроверки заключения этого ревизора. Предоставила доказательства. Также сказала, что таких маглуматов есть еще 6, на гораздо большей суммы. Если я сомневаюсь в этом, я прошу вас перепроверить их все на действительность. На что с уст этого же ревизора была такая фраза. Перепроверка? А вы не боитесь, что сумма выйдет больше? Вы готовы ее оплатить? Стоп, как это так? Вы первое заключение дали. Откуда может сумма больше выйти? И почему опять должна страдать я от этой большей суммы? Так получается? У вас при вашем любом раскладе будет виноват опять же рядовой сотрудник, это я. Не должностные лица, опять же я. В общем, в итоге нас попросили прийти после обеда, мы пришли, и нам сказали, хорошо, Мария, будет проведена полная перепроверка. На что я сказала, где гарантии того, что тот ревизор, следующий, который зайдет в эту организацию, проведет эту проверку по всем нормам закона? Где гарантия, что тот же ревизор, который зайдет, не покроет своего коллегу? Я не знаю, это не утверждение, ребята. Это просто мои личные сомнения. Вы мне такую гарантию даете? Мне сказали, подождем. Хорошо, подождем. Но чем больше мы ждем, тем в больше долговую яму вы меня сажаете. На данный момент мой долг больше 12 тысяч манат. Каждый месяц, в течение 10 месяцев я оплачивала кредит в банке. 2000 манат я заняла, чтобы собрать своего ребенка в школу. Другую работу я не могу найти. Мне дали характеристику, в которой указали полное хищение. Мне даже пень в руки не доверят. А вдруг я его тоже сворую? Благодаря
Prezident saylowlarida halkın fetlerini oğurlan Kezzap, kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğine, onun parahat durmuşunu korumak için bahşetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirmeye davaralı kasam ediyen. Assalamu alaikum Muhammed ağa, hoş geldiniz. Salam brada, salam vatandaşlar. Hoş gördük. Men siz bolmadan başladım. Men ýene bir ýere gaýdyp gelýän. Ine ayal maşgala çykyş etdi ýaňja, görkezdim men. Ine şol ayal maşgalan problemat baha, şol ýaly hemme edara ýüllenen soň, sosial ulgamlaryň üstünden prezident ýüllenen soň, men ýaňja görkezdim, Serdar Berdimuhamedov öz ýagny öz kafamyň aýdanna men haklar gorjak diýip aýtdy. Häzir ýene bir diňleden diýär ses bolmandy. Prezident saylowlarida halkın fetlerini oğurlan Kezzap, kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Sovet hükmüne alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aýdyberin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beyik borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğine, onun parahat durmuşunu korumak için bahşetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirmeye davaralı kasam ediyen. Ine Muhammed ağa ýaňja aýtdy. Men Türkmen halkyny östürmek üçin, kömek etmek üçin, haklaryny gorumak üçin öz durmuşyny bahş edýän ýagny diýip aýtdy. Ine terden näme diýär? Öz durmuşyny şol adam velosiped sürüyor. Velosiped sürüp halka kösenýär, bulan velosiped sürüp aýlanýar. Ine çağına Pazarın kenarının huwaty, egerin sergin çağına Pazarın kenarının huwaty, aýratynda awada millet ýagyşyk dogrugynyň gurşawy insan kalbyna ýakymly täsir edýär. Bolsa adamlaryň çehtini açyp olary täze ýetmek üstünliklerini ruhlandyrýar. Ýurdumyň ýaky prinçiplerine bolşýar, ýeňliň kenaryna ýokary ekologiýa derejesi saklamak boýunça amala aşyrýan işler Ine şeyde Muhammed ağa, bizim vatandaşlarımıza kanunlar, haklar bozulup, kösünüp, etin bakar $8 alıp, $80 aylık alıp, ya 10 kilo et almalı, ya da ağaç oturup, yani çağıra eşik almalı, çağıra mektebe, yani kalam defter almalı, şol yani fikirlerde belirtiyorlar. Bu olsa verse bir aylanıp avada da balıkları seyredip, abadan üstüp diyor. Bular haýsy planetada ýaşaýar? Nämiş ýalar atal oğul? Bular halk gerekmi, gerekmi? Ya bular halkyň bir kiçik bölegi gerek, ýani zavod fabriklarda işläp, nefti, gazy öndürip, onu satar ýaly. Başga da bular halk gerek ýani. Bular halkyň sesini ne aldylar, ogurladylar. Bular halkyň ba diýip ýani halka ýüzlenip gördüler, halkyň ýanyna bak gördüler. Halk bilen gürleşip gördüler. Halk masalasyny geçirip öz problemalaryny çözýärler. Halkyň hiç bir problemat çözen ok. Ine bular näme işläp ýörler Muhammed ağa? Mene düşünemok.
Sen bir düşündüremedin? Hoş geldin Muhammed ağa. Ayda. Yine ödek bir koş gördük Murada. Murada teret şuna dünya belli institutlu, belli kurumalı Türkmenistan devlet dolandırışına baha verelerine diye kezzaplar devleti diye. Ve de diktatör de. Diktatör söz biraz mugattaslığı var. Ne be diyeceğim. Sebebi bir tohar adamla diktatör bolsam yurdumu edeyin. Çalp östüreyin bir tohar zatlar nemet çok oluyor da öz ağının yetişine göre. Bunu kezzapçılık et yerli. Bunu halkı anlayalı. Bir elini Kur'an'a koyuya, bir elini konstitusiya koyuya, halkın önüne anlaya diye men aham içeceğin niyetinin alıdağını dediğini. Bu konu yerle karanlardır. Ve de kulağıt ne için? Ne için? Ve de ne hili bir yurdun içinde hükümet mekanizmi işledim, haçanın işleyen adamla dine yemek, içmek, yaşamak için kanunu bozup halkı kıssap, halkı közep, yiyecek çöreğin ağzından almalı. Haydi devlette mümkün şu. İslenlik bir devlette, ya islenlik bir idarada, sen işgarine normal yaşar yani aylık tülemesen, şolardan boğurluk etmeli. Yaşamalar bir illedir. 200 bin, 300 bin dolarlardan şolara cay satıyarlı hükümetin içinde. Aşgabat'ta minimum 100 bin ta 300, 500 bin dolarlara içerliğin cay vuruyorlar. Hükümet işgallerine de alın diyerle zorlayanlar. O zaman şolardan ne ettirip şon pulunu tölemeli? Aylığın 200 dolar de. Haydi pul bilen şu pulu tölemeli şon. Yani aylık az töle kanunu bozduruyor, o zaman dudağı düşürüyor, o zaman bıcağı alıyor, köprek halkın tağla diye. O zaman ne mi? 10 yaşlı çağağını zorlayanın, 10 yaş pedofiler köşede gezip görmeli. Prokurori doğrulardan kovulamalı köşelerde. Bolcuk zatlı. Neme sadiklerde çağala aş diye gözünü getirin. Dünyanın en nefti bay, yer attı bay devlette altından Berdi Muhammed'in kıydı önüne tuvalet vuruyan yurtta çağalan sadiklerde aç. Belli şeyler olacak. Saldatlı aç. Pensiyonerlerin 10% koşmasını halk maslahatını geçirip şunu yatırayılın diye 10% diyen bileyim $1 moluna yani $1 kanun esasında infilzasyon esasında belirleyen pulları köpeltmeyi şuna uğurlamayan kezzap. O zaman sen belli zaten mi var? Hem şu kezzaplar devleti, kezzaplar nemezi maşgalası. Başka hat yok bunlar. Şolçinin bir şulara karamdadı diye. Başka aydın başka bir söz varsa aydın şulara bir şunu diyeydi. Hiç der. Alparayan siyaset de, diktatör de. Bir yurdumun söyleyenle bir moral taraftan bir nemesi var, ahlak taraftan o de bu değerli aynı yapıyor. Şu düşündür, şu kezzaplar devleti Murada. Yine Muhammed ağa yalnızca siz bellak geçtiniz ha. Men siz Gulyak Turk'a internetten bağladım şunu. Türkmenistan'dan $550 aylık. 50 manat üstüne koşmalı pulu yani 10%. $550 nerede var Murada? 550 manat pardon 550 manat. 50 manat koşmalılar $2,5 olacak yani. $2,5. Ümit verin. Türkmenistan'da 520 bin falan pensiyoner var. $2,5 koşsan koy şol yani 1 milyon koşmalı ekenler bir ayda. 2 milyon olar, 2 milyon. 10 ayda 24 milyon olacak.
10 ayda. Unutmayın. Şun 400 milyonluk dolarlık kuryan mescidi 3,5 milyar yılına kuryan yani arkadaş şehri ve 12 milyon dolar. Unutmayın. Bu ne? Yaşlılara tıyla hormatlı. Yani pensiyonerlerimize, atalarımıza, bağlarımıza. Bu ne? Halkımıza hormatlı yaşlara yani daşını çıkardan o valutasını yani doların valuta eden o yaşlar daşlar kovuya hemmeti Türkmenistan'ın içinde hemme adamların yeketek arzu var. Türkiye'ye gidip götürmek. Anladın mı Muhammed Ağa? Yeketek arzu var. Olan bir diye en atası arzu ediyor çağırdı Türkiye'ye gider yani. Yani birinin götürüyor yani. Kaçan biz şu derece kaçtık. Kaysi momentten şu derece kaçtık. Mena yitirdim, iyirini yitirdim. Men fikir ettim. Bolya kıyınçılık var, iqtisadi kıyınçılık var. Biz de hemme yerde upadık. Yani bir uğur yoğa, bir öğün dolandık. Yani uğur yoğa. Hekimler, MHM, polisler etler satıp yiyorlar. Özbekistan'a bakıdığım mat anarda. Şu burada satıp neme diyorlar. Polis MHM'ler, bu avurlar, adamlar soyuyorlar, gerek olsa öldürüyorlar. Vurup öldürüyorlar. Onu yani suda var arıyorlar. Suda varsan seni yığınıyorlar. Yankıyalı Mariyalık öz hakkını koruyacak olsa üstüne revize vuruyorlar. O yaş invalid öz hakkını koruyup yönü internette aydan sözü olsa akıtıp vurup öldürüyorlar. Bu her hem internet beklep başladılar biliyor musun? Ya halk masada öyle yığın içine bu Gurbanul hazır in etcek dadi radyo adatlığı ama geçti. Gıyydını meclisin başına koyacak olya ferdarın haklarını betilip yani kuşun borçlarını haklarını meclise geçiriyen deyip prezident indi önküyarlar indi denglik meclisen prezident ham denglik deyip yani bütün dünyaya yaratacak olya ve şu vakatta öz gıyydını meclis koyup 3 taraftan Türkmenistan administrasyasını bekleyecek olya. Maşennik. Обычный maşennik. Men size burada dedim. Yine Türkmenistan'ın bol geçen dağıtları seyrediyenle yine önkün bir Moskva'dan sana diye. Murada 80% yaş olanlar, men yalı 20 yaşlı, 18 yaşlı, 22 yaşlı cilt keserler var. Epidemiya. Hiç kutulup olan yok, doktorlar yok, bari ya ortaya gidip kutulmalı oluyor. Ona çıkacak mı o zaman pul vermeli, karışmalı ya. Yönü kesenin karışanı o kadar ya. Dimek nesilem yatıp var ya. Men ki fikir ediyorum bunlar neyemçi mekteplerde gıyıt başkalarının nemeleri var ya. Sebebi epidemiya. Biz niye var ya adamlar biz şurada inansak var ha Türkmenistan'a da bizi kul ederler. Hem memri. Nesili yok. Moraltaydan, ahlaktaydan özü yani kahraman, görközyen yani ahlaktaydan pes olmalı. Şun idiotlukta potansiyel katı güçlü entek o derece yatıp varmadı. Şunun potansiyelini doğru belirlep bütün dünya baka vermedi. Sebebi her doğru baka verilmedi. Dine iki de kahraman idiot. Buna bir baka vermeli. Yani idiot potansiyeli olmuyor. Şu vakatta halkımız Türkiye gidiyor, onu gidiyor. Her Türkiye'de yine bir yerden görüştüm Muhammed Ağa. Oğlunu getirdi. Oğlu aktığını getiriyor. Bunlar ol önkü neme gidiyor poliboy rabota yankı inni yankı nemesi atası öyüne gidiyor. Ya oğlu bilen aktı geldi. Şeyde yankı vakti bu metot da kaçana açıl biz beydel o. Kaçana açıl biz Türkiye'ye gidip Türklerin götleri yumanı arzu edelim. Ayar masalarımız arzu ediyor. İçinde oraya Allah yok. Bir deport olaysa içinde öz kıyını veriyor. Ya 3 yıl intek gidibilen o. Şeydi bunu maşgala taktı ya. Hormatlı vatandaşlar. Bir saat hayiş ediyen bir saat. Özünüz etmeseniz men için deyin şunu. Bir saat çık köçe çıkın. Biz size adattığınızı, biz size yani Türkmenistan'ı alıp verelim. Bir saat çık. Hekiminin önüne oturuyan etrafında, oturuyan ovanda hekiminin önüne çık bollu. Başka da terekten. Bir saat. Bollu biz alıp veriyoruz. Onu da çıkmak için hiç kimler olsa sormalılar. Gönü varmalı hekimlere. Yine Gurbanov, Muhammed Diyeci bir de adatlık alıp veriyor. Sizden hiç şart yok. Bir şurada duracak değilseniz bollu. Çok utor değil. Başka mesele yok.
Doğu bellekeştiğin bu diktatör deyip diktatoram der. Yine seyredin diktatör. İran diktatoru. Bir daha detse atya, öldürüyor, yığınıya, yankı vertikal saklaya, başka devleti çoğuluya, onu yankı başka devleti baylıklarını alacak koyuyor. Bu bozu ne alaç edeyin? Hiç saat edilen o. Verse bir sürüye aydım ayya, samalot sürüye, eşek sürüye, yankı at sürüye, itler renge diye. Ne alaç edeyin? Bunun bareden zadi men parakolları getirdim sizi. Ne emetseniz şunu edin, halkın ağzını yapın. Parakollarım hizle diye. Daşıyordu et sat diye, o ne diye, bu ne diye. Bir galaysa üstüne yazıp, yankı prokurator ile işlep, onu pul verip adet, öğüler aşağıda çöy diye. Men yine fikir ediyen kurbanlığın köp zattan havaram yok. Havara bilesem böyle no. Ya milli lider de neyem garım o zattır o. Öyle onun milli lider de, halkın milli lider derler. Oğlan kakadının sırtına deyip gezpiyor. Verse bir sürü yancı o közüm. Yine bu ne mi diyecek Muhammed ağa? Ama günde haber yok dedi o karanlardan hemen attanın haberi var. Yönü gurrun ne mi? O bir sisteman döretti. Bir sisteman döretti. Özüne inni bela olup başladı. Yani Bayram ağında gördün ya bir nastat diyen biznesmen prokurorun üstüne kıyırıyor. Ben siz ne için takla botin? Ben ne? 3 tane ayarlan dindar ölmeyecek borsanız diye. Ben ne için de takla yani? Prezidentim diye pul verdi ağadır bilim jonluya. O türmeye düşen hakimi evruk getirdiler biliyorsun mi diye şonu mara hakimet koydular. Göt berelle diye balın ayırın dinin şu 3 tane ayarlan diye. Ünlü ya başka bir yere akmak türmede oturup çıkan o bir yer var da neme olup algı verin arasında düşüp gören bir haramlardan bir yeri var. Aktivistler neme çok. Türkmenistan'ın kılıcı ben elimde diye. Ben üstümden geçersiniz diye. Gör. İnni berdi Muhammed'i hiç kim hiç daha da sayana. Sebebi aşağıdakile inni göz yetirdiler. Sen kime pul veriyen olsan sen kazayın. Ola da ehemarin bağlarının kazayını şu. Men pul veriyen mi? Sakla beni karamda adalet kıyırıyorsun. Şunun için bir sisteman döretti. İnni şun özü buna bela olup başladı. Şolar ayıracağım olsa inni ayrılmaya. İnni ayrılmaya olur. Ola inni göz yeter. O türmeye de girip çıkan. Türmeden ola korkmaya inni. Ola türmenin içindekiler satın alıp bol yerlerine göz yetirdiler. Şunun için türmeden korkmayan hem için gelip büyükken pul kazanayım, türmede bana duvara etse. Düşünüyor musun adına? Şunun için onlar da korkuyor. Ola diye almadan gitmerim deniliyor. Şunun için boş vakti ne ettirip haydi karamda adaşılığım olsa pul kazanıp hem ben satın alacağım. Hem bir Muhammed'in hem bir kellesine pistolet bilen vuracaklar şöyle. Doğru diyem. Yine Muhammed ağa yine bir video koyayım ben yine bir yere verse bir sürpüyor ve şu avatta yine Türkmen gражданlar korkuyorlar. Ünferim. Cerimelerin möçleri epey yukarılanırlı. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'da pasport düzgünlerini bozan rayetlere salınyan cerimelerin möçleri epey yukarılanırlı. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov 2026 yılın 11 aprelinde administratif hukuk bozulmaları barada kodeksin 370. 371. ve 372. maddelerine hükmetmeler giyirmek hakkında kanuna gol çekti. Täze rejelenen 370. madde boyunca pasportun serasaplık zararlı daýylanmagy ýa-da ýetirilmegi üçin 1-den 3000 ýatlyk muktara çenli. Onu bir kasaýyn daýylanmak üçin bolsa 3-den 5000 ýatlyk muktara çenli jerime belenilýär. Şeýle de 371. madde bilen gözegine tutulan jerimelerin möçberleri değişiklikde 3-den 6000 ýatlyk muktara çenli we 6-dan 10.000 ýatlyk. Men bir daha da düşünmek Muhammed ağa. Pasportlar çalsan oklar daşurtda. 1972 yılın Cenevs konvensiyasını bozuyorlar. Türkmenistan boyun aldı. Yani beylik devletleri yani daşurtda yani ilçhanada pasportlar çalsalar deyip. Boyun aldı eden o. Türkmenistan'ın içine baran zaman pasport çalışık olan bir topar spravkada yeni de cerime talya. Özü bozuyor, özü cerime talya. Bunu bizi idiot deyip hata ediyor.
pasport bermek. Sen birinci borcun adama pasport vermek. Sen grajdanın, sen şoňa pasport vermeden sen prezidentam däl. Prezidentlik yok sende. Sen grajdanın. Düşünenokma şol ýa velosiped sürýän serdar düşünenokma şol hatlara. Pasport biz almak bizim hususy ýanky hakymyz. Onu ýanky aýyp bolmaýar bizden. Spravka getir, onu getirip geregi yok hiç sarın. Bizim pasportumuz, men doğulum pasportum bolmaly. O spravka, yani JKH töledin, tölemedin, o ikinci, üçüncü, beşinci doğru. Men doğulum man pasport bolaymaly. Bu näýdi bular? Yani pasportum bolmasa jerime salacak. Adamlara pasport alıp bilen ok, bular jerime salacak diye. Pula çok oluyorlar yani. Men düşünemok. Inni yo polisiyalar da pasportunu alıp yok edip erti iştirafını alırlar. Bular näme diýerler? Şu kararlar çıkarıp şu daşarıda giden adamlara karşı görüşmek şol. Yani daşarıda adamlar pasportu diýär görgürler. Men ine Warşawa wagt geldim Muhammed ağa. Şöyle vatandaşlarla buluştum, görüşdüm. Her aýdaýyn. Takminan aýdýana, takminan mümkin ýalňyş ýanlar açyk köpdir ýa açyk desakdyr. 10 000dan ýokary Warşawada türkmenler näme tapşyrdylar. Yani Bosmany almak üçin. Hiç haýsam Türkmenistanyň gaýdasy gelen. Biz şu ýerde nelegal gezer. Biz şu ýerde ýanky her zat öýe gaýtjak geldik baýan. Gaýjanlar ama Warşawada iş ýalar, ýanky işlerde iş ýalar, bar ýalar. Yani dokumentler dütpediler, yeni kulşoğa gelip iş yarar. Yani Warşawada näme bolsa da, yani Polşada näme bolsa da haklarım var. Yani 10-14 saat işten soň barıp üstüne menetler gelen ok, işten pulun alıp giden ok, barıp öýe var yani yat yani internet goryan, internetin var. Gidip kofe içen kofeň var, beýlen var. Men gen görýän hem Türkiýede hem Warşawada ýaşayan adamlar 10-14 saat işlenden bar Türkmenistanyny işledip aýyan gidin Türkmenistan'da diýsem eden oklar. Ine Türkiýede oturup bir bilen hasapladyk da. O diýär men aýda 200-250 dolar aýryp bilýän öýe ýörmek üçin. Men aýyan şu pul sen Türkmenistan'da galyp bilýänmi? 200-250 dolar. 10 saat işler. Awa. Ani hepsi giden ok. Yok diýär. Men berde azatlygymy, Türkiýede azatlygymy, men Türkmenistanyň türmesinde çalışadym gelen ok. Türkmenistan türme diýär. Ine şunem internet pes. Gatıpes. İnfer Muhammed ağa bir velosiped sürüyor. Bir bütün dünya gurumalaryny çağırıp yani onun Birleşmiş Milletler gurulmasyny çağırıp inniki Türkmenistanyna halkary kanunlaryny hormat yani ýyllyp geçirmeli etmeli ve onam Türkmenistan hemme çykdyjyny öýünden ýa Türkmenistany geçirmeli bular bütün dünyada öýüdüň şuraya gumanydygyny gökezek bolýar. Ýöne bir zat hiç yani şulon diýen zatlary ve hakikat dengelen ok. Bular halkyny terden ok. Bular ogurluk edip yani ulu guruşlar edip pul ogurlaýarlar. Bular pasport çalşan oklar, bular valyuta çalşan. Bular internet ýöredip bilen ok Türkmenistanyň. Bular valyutany saklap bilen ok. Prezident ama yani milli lider ama on gyýda ama çağlar kömek etmeýän. 3 bolup et bilen oklar şular valyutany saklap bilen oklar, konvertasiýa et bilen oklar. Döwletde iqtisadiýat. Iqtisadiýat eger konvertasiýa bolmasa işlen iqtisadiýat. Ola bir ikinci döwletde internet ýok. Internete uranap bilen oklar. Ne alaja edeýinler? Bular prezident diýmegem utanç sebäbi Lüboy bir prezident, bir döwletiň prezidenti bolsa, alyň Rahmanow internet ama valyuta hem işleýär. Adamy çykýar, gelýär. Iqtisady kynçylyk sebäbi hiç kim diktator döwletde pul goýasa gelen ok. Maýa goýasa gelen ok, investisiýa edese gelen ok. O düşnükli ýöne galan zatlar işleýär. Bularda hiç tat ýok. Sen şu ýene diýende men dogly gaýdyp gelýän we inanýan bular bizim şirketlerimizden peýdalanyp nälaç eden adamlar şular. Bir sekund durmaly adamlar şular. Hiç saat upravlýat etmeýän, hiç saat sakla bilen ok, hiç saat ýöredi bilen ok. Bunun kadrları hem yok kadr. Orta kadrlarım yani Türkiye'de oturuyor. Yok kadr yok. Ön pul verip gelýän bolsa ýa-da pulsuz da tap bilen oklar. Waýenler işten çykjak bolsa 1,5 000 dolar zähkä bermeli. Bu döwlet haýsy planetaň döwleti?
Şu häzirki 20-nji asyrda buraya döwlet ýok Muhammed ağa. Hmm. Näme Türkmen halky çydyýar? Näme biz galamdy? Näme hatda çinowniklerim, korrupsiýonерlerim çydyýar? Olar pikir edýär, ay men oglak galyn, durmuşum gowy bolmaz. Ertir medisina barsaň medisina iýdir ýok. Ertir ýanky mektep barsaň mektep iýdirler, okuw berip bilmeýäň çagyň tupoy bolup galýar. Sen tupikde ýaşamaly bolýan. Pulun bolsa da. Mysal üçin pulun bolsa da Afrikada ýaşasan, medisina da bar. Ýagny sana servis hem edýärler. Sen çykyp gidip bilýän dokumentyň ama hemme adam Afrikada. Türkmenistanda pulun bolsa da hiç tadım ýok. O ne beýni bolýar? Bu bir näme döwlet, bu ters matrisamy näme men düşünemok. Kelläme alyp bilemok şunu men. Hiç logik tarapdan kelläme giren okşun. Mene düşünemok muhim da. Murada wende yani nima aýtdymda biz özümüz günäkär diýenine gelip gaýçak bolýan. Wende şu islenlik adam üstünlük kazanjak bolsa, durmuşyny üýtgeçjek bolsa, baýajak bolsa, ya belli öz maksadyna ýetjek bolsa, birinji etmeli zady özü öňkü durmuşynyň obrazyndan çykmaly. Yani inni din nimetini tövbe etmeli ya da öňkü obraz ýaşaýyşynyň näme dogrulygyny dolu kabul etmeli. Haçanam adam şu zada yetenden soň ondan täze durmuşy, täze ruh, täze anam bilen başlaýar. Şoňa ýetse ondan hemme zat üýtgelip bolýar. Türkmenistan hem şeýle. Bizim vatandaşlarymız kabul etmeli şu atqy, şu durmuşyň yetende adyna bizim hemmemiz günäkär. Türkiýede işläp ýörenem, hukumetin içinde işläp ýörenem, türmede ýatarlar da, ministerler de hemmemiz günäkär. Bizim günähimiz nämeden ibaret? Biz öz hakymyzy gora bilmedik. Biz öz geleceğimizde beperway seretdik. Biz öz bahtımız üçün, öz çağımızın geleceği üçün, öz vatanımız üçün alada etmedik. Bu güýüşle bula bir çöp başı hiç daha yaramayan adamlar şuna, vatandaşlar bereket egerine, hiç daha oğurmayan haramzade kezzaplar, şu kezzap diyen sözü men tapamak. Şuna alımlı oturup Türkmenistan'ı analiz edip şuna beren lagamları haram kezzaplar devleti diyeyim. Kezzaplar devleti bilýän hiç daha onurmayan. Dine günah kimde halkta? Halk talep eden. Halk öz durmuşum üýtgedeýin göreşen al. Bir topar ne doğru düşünceler vardı. Sen tiyatroda koşulşak boldan partiýaň bolmaly, ay bir ideologiýaň bolmaly ýene. O zatly yok, o zatlar goýun, olardan biz eýem geçtik. Bizim hareketimizi İyimin speslužbala şu yola itikleyecek olup her hile okullar turdular. Yarak vadiydiler, pul verecek, gelin graniseden geç. Yok, olan hiç kaydı. Ola kaytan diktatörle hedil et ya şun yana. Kim şun yana geçecek oldu, hedil et ya ola. Sebebi olan hem yerde adamları var. Sen etmekte adam planını bilsene, Eýempiň hemme tutýarly beýleklerem korkulmaga şert bol. Yöneten häkimlige baryp, men imäge köregim ýok. Men şu ýer menki, şu ýer etjekmen, berşin diýmäge hakyň bar adem. Pasportum ýok, Türkiýedäkiler, men kul bolup ýönşdad, o konsullugyň öwüne baryp ýygnantala. Näme diýdiler şolara? Näme diýdiler? Ýok, pasport almaga hakyňyz ýok diýdiler. Sen ýurda gidip gelmäge hakyň ýok diýdinmi? Sen o Bayramaly şäheriniň bazaryna gelip bana adal berýärler, häkimlige bar, o elektr energiýa kelip bize günne pul aljak bolup bize adal berip berler. Barın häkimlige. Şol üçin seni öldürmeýänler. Eň etjek zatlary gowurlay bar gaýdy berin diýeni ýok.
Barın yöne barın. Barın görse atacak ortalık aydı verin. Ona karşı oldum beter Berk Beylek'le çare var. Ona medvilen ağabey. Siz iyiydi giderli, iyidin ketmen, gol yığınan çıkmarım. 10 mu? Var. 20 mol var. 50 mün, 10 mün, 20 mün. Bollondan hükümet kutoruyor. Sen söylemeden gerekke. Dine hakkın talep edip hakimliğe varmak. En halk maslahatı var ya, barın özünüz şu attan halk, öz deputatlarını taylan, şu halk maslahatı yaşlı oldu. O van içinde mi? Falani gittin. Deyin adım, aydın falani gitti kovul ya deyin. Dine deyin şunu. Hükümetin taylayanını gitmeli deyin. Hükümetin taylayanını, hakimliğin belleyanını gitmeli deyin. Hem merde şu gurrun edin. Şunu edebilyenler, şunu çüntürmez yardım, batmayalım. Şunu dine bir parvayı bol olmaz için. Yani biz durmuşumuzu ütkötecek ya oluyor. Doğru. Eğer ütkötecek oluyor, hem mezadi satıştan düyüp götür bir ütkötük biliyor. Şu da yeten halka, baklı halkla, görün, annem için gen aliyarlar, Fransa'da da Çalabırdat burada miting ediliyor. Kanada'da günne var miting. Tevebi şuna yeten halk, hükümet yol başçıda gün merena. Kanunu yerine yetir diye, talep et diye. Şunu buldu, normal ötüş oluyor. Sen çağın geleceğini önünden bilen neyli olacak. Türkiye'de kul olup bir tafar haramladılan götünü süpürmeye. Türkiye devletim, Türk bellemizde kul göz bilen seyret diye. Şol çiğnem, Berdi Muhammed'in yerine doğalım de kıyırıyor. Şuna ağlanamam. Türkiye bize doğalımız deyip yalan söyleyen. Eğer ben yalan olsam, yalan söyleyen olsam, onu subut ettirle doğallıklar. Ayıttırla şu kezzapları. Bütün dünya kezzap diyor, doğalım diye. Türkiye'de de 1 milyon Türkmenistan'la közenip ya, Türkmen devletine bir söz aydı bilene. Sebep olacak kezzap. Doğru. Yine men misal getireyim de Muhammed ağa. Bir yerde Fransa'da her ştraflar koyup başladılar da. Yani radarlar, ütköç radarlar, yürüyüten mototsiklistler, yani motor sürüyenler ya da yaş olanlar ya da qarra adamlar şu radar alyalar yüzüne kraska çalyalar ya da yani lente, qara lente bilen şeyle bağlap koyuyorlar. Onu ayırıp geçen ok. Ayırdı ve yine koyuyorlar. Hem yerini yani bağladılar. Ön misal için bir belli bir muhtarda ştraf gelyen mi o hiç adam elini. Hem ben bağladım. Şu da her hili görünüşünü Ödem ya. Ödem afistan ediyorlar. Polis geldi o ödem yağdadık sizden ya. Bidar olduk diye. Yapıyorlar gidiyorlar. Yine şeyde bu halkın reaksiyası. Halkın hakkı var şu atlara. Fikir etmeyen kanun bozdum. Yok kanun bozan yok. Radarın yüzünü yapamam kanun bozan yok sen. Administratif narушение. Ona ştraf töleyen bolluyor. Yönü kanun bozan yok. O bilen yani bir muhtardım radar bende. Her bir da şunu yarakta çok önce deputatlı gurrun et ya gazete onda da bir tavır onda da şuna narda. Aşağı Kanada'da şolar ayırdılar. Bende ne $100,000 verip şunu koydular ondan gurrun et ya. Gör devletin yanlışını ne? $250,000 yine pul vermeler şunu ön gerek geldi şu diyen. Böyle hep gurrun ediliyor. Devletin şu ıslabastı yani yurt dolandır bilmeyenlerin tobut edecek oluyorlar. Hem bir yerde ayırttılar şöyle. Yine Fransa'da Macron halk İran'la ılgap yani bir baranla bir yaş olan bir üfleden yıkılayan oğlum ne? Şu eliyle şarpık verip koyuyor ya. Fransa'da değil. Öyle mi? Onu basmadılar. Onu yani adet kaydıp bitmedi. Prezident vuruyorlar ama o. Yani gerek yok. Ne için nida bunlar? Bunu da verdi bir sürü da yukarıdan bir perişte aşağı düştü. Yani hiç normalde akranı çarşıya birden Kuskü'de çarşı başlayalım. Bak şunu bir rahat bulayamadın deyip düşünmeyip de ne diyor şunu? Bunu atalı ol bilyenim nedir? Gelin buraya da bulur samtıkla bizi koğrap görür. Niye bizi koğraya? Bir de verdi bir sürü.
Garaz gepin tümökleri vatandaşlar gatdor diýen Muhammed ağa biziň günämiz. Ine meniň günäm ma, Muhammed ağaň günäm ma. Kimde kiň ulu günäti, kiçik günäti ýöne hemmemiz günäm. Biz biperwalyk edýär vatandaşlar. Biz pikir edýär prezident ba bizi ala dedýär. Ala deden ok bizi bitip getdi. Atat näme diýär? Aýdym. Kep şakyp ýa-ni tria uryp akşamlaryna konsert geçirýär. Akşylen. Başga deden oklar bu. Sen ol beýle kiň pahtan, potrodun, berge batdyň, konvertasiýa ýok, oglun öldü Ýewropada ýa nemede, Rossiýada getirmeli zat dinleýän bolmaz. Bolmaz. Özümüz hereket etmezek. Şoň üçin başlan hekimlikden şoň günne mesela ýene bir görkezden ýaltanman, her gerek görkezjegini neme Serdar Berdimuhammedowyň hasamy. Sizin öňüňizde borç aldy, size söz berdi. Men şonu etjek diýip elinden burhany goýup, beýlekerini konstitusiýa goýup söz berdi. Ol näçip alýar, näçip onu kanuna çekmeliler, kanunyň esasyna, näçip biz pasportymyz ýok. O ýanky şo hökümetiň esasyna, hökümetiň edýän haramlygyň esasyna pasportymyz ýok. Bizi kötüýärler, bizi deport durýarlar. Bize günah ýok. Biz aljakla pasport, bizim almak hakymyz, dogulanyny almak hakymyz pasport almak. Onu hiç kim saklap ya hiç kim erti verecek, bir gün verecek ya da bar Türkmenistan'ı çöğürde alırsın deyip bilyen bolmalılar. Eğer de prezident bağa bolyan bolsa ya da milli lider bağa bolyan bolsa yine şu zatlar döwletiň ýokdugyny görkezýär. Şu zatlar bizim watanymyzyň gidenligini görkezýär. Şu zatlar biz biperwa edamyzy görkezýär. Vatandaşlar, başlaryň elementar zatlar. Çöreňiz ýokmy? Hekimlik. İşiniz ýokmy? Hekimlik. Şol ýanky söz beren adam men size ýene bir kökedeň şol adamy. Siz söz berdi. Men sizin haklaryňyzy gorajak. Men sizin hemme zadyňyzy giýije unnýyd. Janymy aýaman herket etjek diýip aýdan adam terin. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine giýişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azat Adamyň we raýatyň hukuklaryny eşdiňizmi? Sizin adamyň we Türkmenistan grazanyň hukuklaryny goramana gorar diýip aýdýar. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Doğru gördüňiz ýalňyza gökedim. Onu ýene şo ýerde tapmak üçin wagt gerek, wagt ýitirmäli. Ine şu adam söz berdi size. Kasam aýtdy. Elini gurhana goýdy, elini konstitusiýa goýdy. Bütün dünýäň öňünde boyun aldy. Allah'ın öňünde boyun aldy. Sizin öňünizde boyun aldy. Göni barýaňyz şoň wekili bar. Şol öz borçlaryny, öz haklaryny hekime berip, hekim goýdy şo ýerde. Size terder ýaly. Şoň ýerine borçlaryny eder ýaly. Barýaňyz hekimiň ýanyna Gurbanowyny görkezdi konstitusiýada ýanky elini goýup Serdar Berdimuhammedow söz berdi bizim haklarymyzy, bizim durmuşymyzy gowuşturmana, haklarymyzy goramana. Hani bizde iş ýok, swet ýok, transformatorly iş ýok, bar köçe transformator oňor diýip siz talap etmeli şonu. Eger siz taýaklaýan bolsa, gaýdyň ertesi ýene gelin. Sebäbi öz puluňyzy edi bilmeýän siz ýanky pulsuz näme etjek? Talap ediň, baryň şo ýere, ýatyň şo ýerde, üýüşüp aýal maşgaly çağlar bolup ýatyň şo ýerde. Bir de yerinde gireyse eğerleriniz var, erkekleriniz var. Barsın şöyle. Kim yerine degirya deyip. Yine Serdar Berdimuhammedow size borç berdi, etjek deydi. Siz talep eden okşondan. Şoň üçin işlat bolun. Hekimlikler siz baraňyz ok. Diňe giýije günüň öz haramlyklaryny edip öldür baýa. Giýije günüň. Siz baraňyz ok. Siz sebäbi ay prezident ol Aşgabatda velosiped sürüp biz näl baraly. Gerekkä Aşgabada barmak. Ine şoň hökümdar var ýerde, hekim özü belliýär. Men deregme halkyň öňünde jogap berersiň. Ine kömek edersiň, haklaryny gorarsyn, iş ýerlerini edersiň diýip şonu belliýär.
Barın şoň ýandan talap edin. Fit talap edeniňiz bilen, aýdanyňyz bilen näme bir kelleňiz ketýän ýok. Gaty gitse polis çağırır, polisi de düşündürün. Ýa-da o bizar boldy, hyçtat ýok. Biz çağlarymyzy eklemeli, ölülmi, näme edeli? Eger häkim etmese sen çöz. Men häzir adliýene alyp giderim, o ýerde nemeden akit adliýene şo ýerde de ýatar. Şo ýerde de garaşar. Adliýene bir ýere gidilse, o bolup barıp şo ýank adliýene barın. O bolup çıkaryň şonu. Üýşü mene häkimlige barın. Häkime de ýank alyndym o Ukrainlar muzurka sokýar, muzur sokup gapagyny ýapyň. Muzurdugyny görkezim. Ola bir mesele. İkinci mesele Muhammed ağa. Ine halk maslahaty 23 sentýabrda ýetip gelýär. Men hemmeňe de haýyş edýän. Näme halk maslahatyna toruňyz bolsa, maslahatyňyz bolsa, ýazyň şu wideoň aşagyny kommentariýada. Biz üýüşüp şonu ýanky seljerip üstüne işläp, hem çözgüdüni berip biz halk maslahatyna ýüzleneriz. Siziň adyňyzdan. Biz halk maslahatynyň deputatlaryna ýüzleneriz. O gurbanlyğa ýüzlenmek bespalyazna. Ol priýawryp gel, aýdymaýdy velosiped atçap ýör. Onuň ýanky halk bilen işi ýok. Ol öz oğlunyň millidiri. Oğlan idiotdan bolun bir idiot. Halk bilen işi ýok. Bilen o näme etmelini bilen o. Ömrüne firma aldyryp görnok, ömrüne ýol şok görnok, ömrüne birine aýlyk berip jogap gerçek görnok. Şok hökümetiň hatabyna, kakazyň hatabyna hemme zatlary ýanky urunup getýär. Onda näme alýar? Hiç de. Diňe bizde häzir halk maslahatynyň wekilleri galdy. Şonuň üçin ýazyň pikirleriňizi, öz maslahatlaryňyzy, öz ýanky soragyňyzy biz şonu jemläp bütün dünýä jemgyýetine we halk maslahatyna ýetirelim. Onu eşiterler. Ay hiç adam çözülmeye diýseňiz, onu ön kıyal biperwaýlyk edýäňiz. Biperwaý bolmaň. Aýdyn, biz şonu ýetirer. Ýem hereketler başlar. Şonu aýtmasaňyz, öňüňizde hiç adam ýok. Ağlamadyk çağa emjek ýok. Ine Muhammed ağa, sen näme pikir edýäň? Halk maslahatyna näme taýýarlyk görmeli? On fikirine bir neme geçiriyor şu Zoom, şu mesele boyunca. Şol için hükmen adamla öz ardınız aydın gurrun eşitmeyenle de bir de eşitmeyeni kime eşitin ol? 5.000 10.000 adam görüyor. Onu da emmek şahit ya. Şol için kovum eşitmeyenle. Et mesele diyan çekkenle. Et mesele halkın karnını getirtkenle. Et mesele halk olary ähneke Beşar Esedi on yegerlerini hemmesini atı gördüler. Yani sud boldy. En şoň nemesinem tutdular, eýem atdylar. Beşar Esedem ortaya da aýtdylar, ýygyny tapşyrdy. Bulan tohumlaryň geljegi şol. Eger bular halkyň öwünde eşitmän kişi bolsalar, gaharny getirder, olan geljegi şol. Şol üçin oldu olay eşteledi erbet niyetlerinin çekilsin. Yöne ben 24. sentyabrı Berdi Muhammed'in jaýlygy gününe urjak bolýar. Şol üçin gelin vatandaşlar, hemmeňiz aktiv bolun. Halk maslahatyny Berdi Muhammed'in jaýlygy gününe ureýin. Şo karamda adamy Türkmenistandan aýyraýlyk, yere tapşyraýlyk. Şola mümkin, 100% mümkin. Şon diňe siz islemeli. Diňe siz öz çağaňyzyň, öz geljek garlygyňyzyň, öz watanyňyzyň öňünde özüňiz jogapkar duýsaňyz, bir kanun işemedemden. Hemmesem kanun esasynda. Hemmeňiz owalarda ýaşaýan, şäherlerde ýaşaýaňyz, şu wagtdan oturan ýeriňizde gurrun edin. Halk maslahaty bolýa, konstitusiýa boýunça halk maslahatyna biz öz ýaşyllygymyzy uğratjak. Ne olan isleýän ýaşyllar. Şu sözü giňden ýaýradym. Ben halk maslahatyna halkyň hakyky adamlaryny, ýaşyllaryny uğradaýlym. Şu taýda gepläp biljek adamlar bar. Biz üstüne işläp. Şolary gollasalar boldy, şoňem şo haramdadan soňky güni bolýar. Şol için şu wagtdan oturan ýerinizde halk maslahatyna barmaly adamnyň gurruny edin. İkinci de şu taýda öňkü ýanyk çykyş adamlaryň lanetlenjekligini,
şolon gelecekte celalandıracaklarını, şon gelecekte tohum tiyicine şolon utanç bolacaklarını şolara duydurup oturayım. Hükmen hem şeyle oluyor. Berdi Muhammed esasi günahkar, göğüne şun yanak yığınaklara barıp, şonu kollayan, çıkış etyen adamla günahı on kadar hem beterdir. Şoları biz halkın en yirgenç adamlarını uğrayalım. Şoları köçelerde göremizde yüzüne tüyküreylim. Üstüne en hapavatlar çırşaylim, dıngaylim şoları. Hiç kim şol çinşilere hiç misat demiyor. Hiç yığınaklara, toy, yat, zatlara çağırmayalım şu karanlarda. Şu attın şu gurduğunu etseniz şola eşdiye. Şolun gelecekte ornu bolmacaklığını göz yetirsene, şun yanak niyetli adamla gitmeye şuda. Ben şolunun cevapkar bolcaklığını şu attan berk yatlarına salayım. Şu gurduğunumuzda biz şunu edebiliriz. Doğru. Yine gaz doğru alakıştınız. Muhammed ağam yine hormatly ilişkiler. Siz häzir kim yerde sadakalarda, toylarda, ýaşlarda din halkmasadan durgun etmek. Öz halk maslahatda öz aýdýan pikirlerini, soragyňyzy öz ara ýanky alyp maslahatlaşmaly. Siziň aranda MHM, polisler var, olar eşitelerde. Hemen eşdiýär. Ýepman ýetirýär, ondan aýdýar. Şu wede halka geçirmeýär. Eger halk maslahatyny, halkyň problemasyny çözmesek, yine de gurmanyň öz problemany çözsem, öz gyýydyň, oğluň problemany çözsem, şu wede sen gidýän. Ola bir 23 sentýabr ýadyňyzdan çykarmaň. O ýerde biz çözüp bilmesek meseleni 27 oktýabr biz barýar. Çykýar. Hemmämiz çykýar. Hemmämiz çykyp, köçä çykyp biziň garşylygymyzy, badygyny, biziň nägerliklerimiz badygyny görüp görmeli. Hökman köşküňine barmalylar. Häkimlige barmaly. Ýerden saat 10-da ýygnanmaly şo ýerde we häkimniň öňüne suraty, video düşüp görkezmeli bütün dünýä. Biz prezidentden näerde, biz milli liderden näerde bize reformalar gerek boldy. Ya biz bular ýaşap bilemdik. Etin baha $8, aýlymy $80, et alalmy, ruçka alalmy, depter alalmy, çağıramy da eşik alalmy. Näme etmeligini bilemdik. Gurbanly milli lider hökmüne görkez biz näme etmeli? Görkezsin. Gurulşugy ýatyrmaly. Birinji terebe gurulşuk diýen zady Türkmenistana ýatyrmaly. Bolly. Zavod fabrik kurmaly onu dere. Ine men teklip berýän şu Yerlerde aýhallara vermeli. Birinji Türkmenistanyň manadyny konvertasiýa etmeli giýjigini. Birinji teklip. İkinci teklip hemme daşöwrtak türkmeniň pasportlaryny çalyşyp bermeli. İkinci teklip. Üçüncü teklip Türkmenistanyna hemme prokuratura we sudlarda işleyen adamlary täzeden komissiýadan geçirip saýlamaly. Sebäbi o ýerde adalet gorap bolmaly. Ya aýlyklaryny birinji edek miranda aýlyklaryny köpeltmeli. O hürmetde galdyrmaly. Ondan diýmedim diýene $700-800 bolmaly halkyň aýlygy. Ol $80, $90, $100 bolmaly. Sen o dolary Afrikada da ýaşap bilen oňa. Olar pul ýok ha. Dolaryň öýle inflasiýa bolup gitdi. Öň $10 alýandadyň häzir $40-50. Bu näde sen $80 ýaşaýsyn? Mümkin näme ho? Oturmaň, işläme, o $80 işläme, baý bolup bilmersiň, çağlanan taklap bilmersiň. Diýmek öňe çykmaly. Başga laç ýok. Öňe çykmam, siz risk edip, kanunly bolup, illegal bolup Türkiýede gezeniňizi goýarýaňyz, etrawyňyzda häkimniň öňüne baryp duranyňyzdan, ýanky Türkiýede illegal bolup gezmäni, deportda, ýanky nahary men urulyp ýöräniňizi goýarýaňyz. O näde dogry? Adamlar. Gelini biz awramyzy dökmäli. İki zany haramda üçin biz awramyzy we geleceğimizi dökmäli. Biz öz watanymyzy, öz ykbalymyzy elimize alaly. Muhammed ağam, onu innik gepleşikler çelli biz hoşlaşaýlyň. Şuň bilen men gitmeli ýerim ma. Okey. Doğru Murada. Bir kadar çıkışlar eder. Ya 1 saat 27 minut çıkış ettik. Pardon 1 saat çıkış ettik. Inni iyi kadar çıkış eder. Yönü hormatly ilişkiler. Halk maslahaty 23 sentýabrda. Onu deňiz biz öňünden Zoom geçirer. Zoom'a çelli biz sizden häzir
maslahatlara, pikirlere, sorulara araşýar. Şul videoň aşagyny ýazyň. Ine men çykyş edemde meniň telefonlarym we meniň ýagny şurada Telegram adresim görnýärdir. Ýazyp bilersiňiz. Türkmen Sesli Telegramda ýüzde çadymyz bar. Şöyle ýazyp bilersiňiz. Şöyle adminlerden sorap bilersiňiz. Nira ýazmaly. Olar size görkezerler. Şoň üçin biz sizden garaşýar teklipleri. Indi teklifim bermeýän siz ýaltanyp, olar risk alman, Türkiýeге gidip nelegal bolup, böyle deporta düşüp, deport bolup, aktyklaryny çağıraňyzy ýene Türkiýe gulçylygy iýereňiz gowy bolsaňyz, onu dowam edin. Onu sizin ykbalyňyz başga. Onu siz ykbalyňyz çalışjak bolanok. Şoň üçin geliňini bir seriýoz mesele tirdili we özümizde, daş döwregimizde, öz durmuşymyzda bir gowy bir asly tirdili. Başga ýol ýok. Ona näme? Hoş kalın. İndiki çıkışlar çeldi. Muhammed ağa, hoş kalın. Hoş kalın, hormatly ýeşler.